hormatly vatandaşlar, Şun şu men siziň bilen Türkmenistanyň prezident we bi kanun yadayda Kezrap Niyaz we Berdümhammedow nä äýil ougurlandygy barada gurulmalyjak. Şul wideo gepleşigiň iki bölümden wabar. Ine şul 1-nji bölümini size hödürleýärin. Kezrap Niyazmyň ougurlygy barada. Gelin şu barada taryhy subutnamalara seredeliň. Munu gowy düşünmek üçin biz 1-nji bilen Türkmenistan döwletiniň sonky 30 ýylyň taryhyna düýpli ser edelim. 1990 illa Niyazov Niyazow ýeketäk bir kandidatdy Türkmenistanda prezident saýlawlary geçirip 98.3% ses alyp öýüni prezidentini saýlady. Mu dünýäde hiç bir döwlet tasdiklamady. Sebäbi saýlawlar 100% falsifikasiýa edilip geçildi. Ve saýlawlara gödökçülik edýän halkara guramalar çağırılmady. qaýtyp ulun girme gadagan edildi. Ya'ni, ýa-ni Sowetlerden dol boşumadyk Türkmenistan Respublikasyna prezident saýlawlary näme edýändigini düşünmeýän halkdan hiç hili şans boýmazdan Käzap Niýazow birinji edip güdäklik döwleti bilen Türkmenistan'yň prezident we depetini owurlady. Soň 1992-nji ýylda Türkmenistan'yň konstitusiýasy çalşany tyýaply Bizim döwletimiz Türkmenistan döwleti diýilip aatlandyryp başlanylýdy. Ýene-de 2-nji derek Niýazow öwünini ýekitäk prezidentligi kandydat edip awtomatiki agdady, yalan saýlawlary geçirip öwünini prezidentligi 2-nji derek saýlady. Bu derek kezzap Niyazov öwünini 99.5% ses goýup 100% falsifikasiýa edip prezident wezipesini 2-nji derek ogurlady. Bul prezident ogurlugu dünýäde hiç bir döwlet Eýsem, tersine alternatifsiz halkara gödüçilige diýen gurumasyz saýlawlar geçirildi diýilip ýene de bir gerek baha berildi. Şu alternatif saýlawlar Kezzap Niyazyň prezident ikinci ikinji ogurlugydy. Elmidama prezident ogurlugyna ýeke özel eýsem de Jadan we Khramov kömegi bilen geçirilýärdi. Bizim halkymyň bütün dünýä gülli. O nähilä ýem ikinji gerek diňe bir kandidat saýlawy bolýardy. Saylov diýilende minimum 2 adamdan bir adam saýlanmaly. Bolmasa ol saylov bolmaýar. Ol 100% falsifikasiýa diýip bütün dünýä üstümizden gürli. Kezzap Niyazow diktator hatyryna goşdular. Ýöne bizim halkymyz bu Kezzap Niyazowyň oýunlaryna düşünmän, politika goşulman uklap gezdi. Onun üstüsüne de Kezzap Niyazov su, gaz, sveti muhtedip halkı doğulu uklottu. Doğuların iki kursunu edip konvertatsiyany sehelçe adamlary edip halkymyzy geda edip başlady. Şunun bilen Kezzap Niyazyň bir kandidaty saýlaw oýunlary utordy. Şol günden başlap hatda saýlaw prosedurlary ýatyrly. Şol günden başlap prezident saýlawlary täk Kezzap Niyazyw ölünçe geçirilmedi. Şol günden başlap Kezzap Niyazyw dolu dowlu uýkudagyny gözi ýetirip Dine bir kanun yağdayına Ürüdü ürünçe 2006-njy ýylda Çinni prezident wezipetini ogurlap saklap geldi. 1992-nji ýylda Kezab Niyazov meclisi dol boyun egdirme üçin we biziň saylov seçkilerimizi ogurlamak üçin ýörite halk maslahaty dip artdyrylan bir guruma döretdi. Onuň agzalaryny Kezab Niyazowyň karary bilen bellen hekimlerin saylan adamlary boldy. Ol diýmek näme? Velayetlerin hakimleri halk masalatına saylanan adamların seslerini dine kezzap niyazı verilmelidigini kelleti bilen cevap verilmelidigini Kezzap niyazı'n halk masalatı diyilyen kurumanın esas maksadi bizim halkımızın bar saylo seslerini uğrumakta dey Şunun için Kezzap niyazı Türkmenistan dövledini nehil yagdayda aylasa da mu hiç kim ne kanun esasına bir zat deyip billi, ne de niyazın bikanın kararlarını ve hareketlerini baha verip bilecek kadiyet çağırıp bildi. İslam zadı ne diyerdi? Mısal için, halk matlakatın üstü bilen öğüdüne beş kedek Türkmenistan'ın kahraman adını aldı. Ecetine, kakasına kahraman adları koydurdu. Türkmen başı deyip titul koydurdu. Öğüdüne saylavsız ömürlük prezident deyip halk matlakatı deyip halk matlakatı deyip halk karar deyip Ve mundanam beter düyünden kanun laik gelmeyen logik taydan aslı akla sığmacak köp bir kanun zatları devlet yolu başlısı olup etti. Bu kezzap niyazın eden etmişlerini biz bir yürüyte kanun etatına komisyasını dörülüp tarihimiz açık ve hakikat boloryali baha vermel olur. Yeni de kezzap prezident vedipi oğurluğuna kaydip gelelim. 1994. yılla Demokratik Partiyasının köyünü Komunistik Partiyası yüzülmesi esasında Kezzat Niyazov'un prezidentliğe yeni bir möhlete saylovsız uzoldurmalı deyip meclise karar çıkarttı. Niyazov meclise halk masalatının basışı bilen bir kanun kararı çıkartmanı mecbur etti. Hakikatta olsa 1997. ci illa teyadi prezident saylovları geçirilmelidir. Bizim halkımızda tehli saylov şansını Niyazov yine doğruludu. Elbette Kezzap Niyazov Türkmenistan'ın konstitusiyası boyunca herkese eden yadayına Niyazov'un ikinci mühlete kalmağı dine umumi referendumu üstübülen bütün halk bolup ses verip halkın razıçılığını almalıdı. Dine şol pursotta Türkmenistan'ın meclisi Kezzap Niyazov'un saylovsuz kalacak ikinci möhletini referendumun neticesine tasdiklap bilerdi. 1999 ýylda ýene de halkyň fetlerini ogrulmak üçin gurnalan halk maslahatyň ýygnagyna Niyazow özüni ömürlik prezident edip ýglan etdi. Şol karar düýünin bizim konstitusiýamyzda deňgelen okdy. Oňa aramazdan konstitusiýany özüni gozgoz bäxwidine laýyk bir näçe gerek çalyşdy. tapar tilki atly Kezap Niyazow ýene de prezident wezipetini 3-nji inni ömürlük ogrulady. Ine şondan soň bizde 1990-njy ýyldan başlap haqiqi taýlaw geçirilmedi. Tersine Kezzap Niyazow öýünü ömürlik taýlady we taýlawlary düýünden ýatyrdy. Ol diýmek Kezzap Niyazow Türkmenistanyň prezident wezipetini 3-nji gerek ömürlik ogurlanyndan soň bizin prezident taýlamany hiç haqymyň ýokdygy we biziň taýlawda berjek seslerimizi ömürlik ogurlady. Ine biziň halkının içinde kevir siyasatı doğru düşünmeyen adamlar var. Sapartaviç'e denmeyen Niyazif kova adam di diyen adamlara yeni de bir gedek kaytalayan Niyazif kezzap uğri. Ol bizim halkımızdan dine milyardlap dolar uğurlamı di. Eysem de dövlü de dolu elini alıp prezident ve zipeni ömürlü uğurlu di. Bulaydan zaatlarıma özünüz minsizim göz yetirip bilirsiniz. Hem meydalan hatlar afitsal dokumentlerde internette görüp bilirsiniz. Mısal için hiç kimi de teyredelik değil ki zat niyazın oğlu ve gizi ömründe bir günüm işlep görmedin adamlar. Olun milyardla pullor niyirden gelip çıkar? Kimin ki? Evropada ve Amerikada milyardla pulloru aylap yorlar. Olun dine satın alın mülklörü bir neyce milyard dolar Niyazov Kezap Niyazov çağlaryna 1 milliardlap dollarları sorgut verdi mi? Ya düşüňňeňiz bu o atlara? Kezap Niyazov oğlu Murad Niyazov her wagt bütün dünýäniň kazinolaryny milyon millionlap dollar utulyp ýör. Şol pursat bardy, ýene görnüňiz hal. Bir gün 24 sagatdaky içinde Barselonada Murad Niyazov 120 million dollar utuldy. Niyazov Yurite bir sani vitsi primeri samaliyotu uğradıp oğurunu ördürme akalar dövledin pulundan 120 milyon dolari tülüttü. Hormatlı vatandaşlar, men size düşündürecek bolyan esas zatlarım biz siyasata qoşulmaz yali bizim karşıyımıza Berdi Muhammedov'un kurun hükmet sistematik borusiyar. Ol sistemanın içinne dini polis ve emhime işgarlar deyal, prokatura, kadiyyatlar, daşayyatlar, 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 Bütün hökmet edarlan xalkın siyasatina qarxi mezbur yaqdayda Jadan, Hramov ve Berdu Muhammedov'un görközmesi bilen çolun buyrukloru esasinna ishliyarlar. Ine, sonun için bizi sovotsiz edib siyasi taydan dolu akmaq ediyarlar. Bizin hemmimiz politika qoşulmali. Bizin dövledimizde bolup geçiyan daatlar dolu bilip baka verip bilmeli. Biz öz aramızda siyasat barda her vaxt gullushmeli. Döwletimizde näme bolup geçen zatlary? Gurulşmeli de döwlet gurulşuny öz yerine almaly. Ine şonu bir kanunçuluk, parahoçuluk, kezapçılık, prezident owrulukları yeter. Hormatly watandaşlar. Menin gepleşigim ikinji bölegine sizi kezap berdi Muhammedowun prezident wezipetini owrulayşy we Türkmenistan döwletini näyle men düşündürärim. Sağ olun bizim videolarımızı görüyanın için. Sağ olun.